ilki aydım sahada gelmekte breakdance ediyor. Breakdance tanıyan. Ben avtobusda da bilen 10 yıl yani düğün kliyim gördüm diye yem tanıttılar. Öyle bu hile kol. Toşta geldi şovat ilham gelen vakti. Bunun vakti şunu çekmesi var. Ola 3 aydan emeli bilyen. Mak mı yaşa. Men gözüm aşağı. Sana seyretti. Minusun ben payladım. Hem ettim. Mari aşkavat bar ettim. Olaydır men nedir? Boş var çıkacak bakşa da aydım soracak kolyana. Maslahat veremem. Biraz nastoyçuk olmalı yerinde nastoyçuk olmadın. Günde uğrak olan yerler var. Nece aydım sana filminki. Gitti de napırmer. Şeyden 5 kovet aman aydım işletler diye. 5'im temizce de ilmin keyfi var. Böyle oldu. Kıyafetim de başka varyant yok. 2009-2010 yıllarda esasında ben düşünüşüm şu doğrular has aktör olup başladınız. Şu çıkan başlandı. Ondan sonra yani şu doğru kaydımlarınızı tapacak oldum. Kendi hemmesine tapıp bilmedim. Yekeceydim taptım yani anımda alan vizual sizin tans edip aydım çıkış edip böyle doğrularınız. Şu doğrular ne hilli? Özgür için aydıp derseniz. İlk öylene başlamada biz 3 yol başladık. Mukam, Nikan, Meyli. Üçümüzden de onunla. Onun mukam ayrı yollarına gitti. Bir de maydım tatayladık da. Konservatuaryanı oturduk. O kapıran doğrulamak, student doğrulamak. Onun tam tabi de ona medyadık. İlk aydım sahada gelmekte breakdance ediyordu. Breakdance ediyordu. Kiçirakka neme mercenerlere katnaşıyorduk. Şu da onu kakamda da öğretti. O bağ privati diyelim. Onun öz kaptarlar neme diyordu. Onun önümüzde bir şey ettik. Bazı adımız olmalı. Aydımdan tapmadım diyene. Biz hiç açanam inin etçek oluyor. Aydımdan mı da barıp studiya varıp şunu yayradın, daha dedin değilen. Şunu edem düşünce yoktu. Neyle ay ödü yayrak gider. Ay şolama ödümü doyumak şu internetten alıp eyle koyulupdur. Şu benim kavat delen bulaydımlaran koyupdur zaten. Şunu ödüm yani ben şunu koy yayrat tatip olur ya edilen attı. Edil diyorum kan internetem olur ya güçlü değil de bile. Şol yani o az teleyle usulen gidiyor aydımlar racan usulen dinleyip duruyor. Ay dinleyedik zaten bir nujda da yok ya fikir ediyen de ödüm. Şu da yani ilkinci adımlamız şu disklerde da hatta bağdı. Şu doğrular siz esasında yani Türkmen ovadınız söylen bazı köpçülüğü. Açılan vakitte Türkmen ovadın yani var açıldı da ondan klipler gün gaytalanıp duruyor da. Oğlum neme yüzün dağını tanımalık vere. Biz neme tanınmak zaten neme kötülmedik. Ne için kötülmedik? Ekide yani çıkan akbaran ekidler deyip gün tanılayadık. Günü bir o neme yaşlıkta gidiyor da var neme şekilleydimler deyip bir alt vazar intiya o şol birinci klip çıktı ertesi уже ben avtobusda da 10 yıl yani düğün kliyim gördüm diye yem tanıdılar. Öyle bu hile kol düğünden daha da yem tanıladı deyip bütün Türkmenistan görüyor da var ne özünüzde mahtırmış var breakdance etiyorduk deyip hip hop medeniyetinin mumasının dördücülüğümüzde tesir edenliğini duyup oluyor bu ne hilak tesir et sebebi şu asrın aytyanımız esas has pop aytyanımız pop deyip oluyor. Yönde sizin birazcık başlayan yeriniz hip hop da onun bilen arasında kendime olmadı mı özkerlerinizde konflikt zat? Hip hop medeniyetinin doğru manada rap olsun, hip hop olsun, R&B olsun şunu düşünüyoruz. Kiçilikten başlamada breakdance'dan başladık da onun da aslında onun oynameleri şu hip hop oynameleri diğer ritimleri aydınlar diye. Onun gloklar yürek kanan hareket edesingen ne? Başta breakdance ile başladık. Aydımı da tuttuk yani. Bir müzikan образование vardı. To neme nota odatlara düşündüğünde ödüm yönü şu medeniyeti biz ödümde kabul ettik. Neyle şu tansı ovurduk bile. Tansı o at ya dinle olaydımlar dinleyen yoktu hip hop dinlemedik de başka da ne Nur Muhammed Meredith Hacı Almamedov bizim ödüğümüzde de neme moda olan olaydımlar bizim globumuzda gana Türk aydımlar hem dinleniyor, Orta aydımlar hem dinleniyor. Hemmeden şu karışıp içimizden geçen olur aydımlar. Yani şu breakdance öğrenip neme diyen huvvetleniyor. Bizim o vaatlar bilen şu moda yağlılar. Bizim dövrümüzde pik yağlı bilen şu nesen şu köpçülüğe saylan. Böyle da dedip böyle değilen. Onu biz edelim diyem doktor neyle kollu diyene daima vardı. Daim diyem çıkanım da bu neme toyu gidiyordu da dedi. İkimiz görüyordu kiçirekti. Men de azıcık ulurken toyar gidecek diyordu. Toyar gidecek begen sırakayım şu adam çıkış ediyor.
öde öktü tuvalma. Ondan öde zaten energişni da. Bu näme diýdi az gularak tekinç klas bolupdy. Ejemden ýany elkitdi. Daýda şolary toýar gitsem näder? Aýan barlak gör utanmaz. Bir az çekinjekdi o wagt. Yaman mekan bedem utanmaz. Ay adam elde gülüp zadet. Ondan şol ýanky toýuga diýende gün-güne näle açylýan ödüm. Adamlar öle apşeýne, köpçüklen apşeýne adam açyp gidýän. Adam şo wagt näle wynyrjyny öwrenýär diýer, şo näle öwrenýär. Ola fe bir baş edilýän zadyň ýok da. Bir şabada açylýan o karateda gatnap, oň bilen halka güýmep bolan o. Soň ýoşuk bilen şol kaseteler, video kasetelerden öwrenip barkene munyatan edýänler zat diýip Aşgabatda näme wady? Ne Dance Boys diýip grupa wady, Bore wady, ondan Ahmet wady, Parat neresi wady, Bayramma, aýny olaglaryň köpüsini şol videolarda Asatdan edýär. Asada. Olan brekden şol biziň döwürde tutan edýär. Şol kasetalaryny görüp öwrenýärdik da. Mardan Crazy Boys wady. O taýda da Muhammed bolmaly, Döwran bolmaly. Olanlar kän bergen özü ýanmady. Aý şeýit bilen bir özmedi bir topar bolup öwrenip, ýani asly motivasiýasy ýanky beňişler aýtdy. Toýal gitjek diýdi, bir köpçülüge çykanda biz tanış bolup gidýärdik. Aýty maýdamda tanış edýärdik. DJ Kuza, meňem şu wagt näme diýär? Kuza bar. Ana şondan bir ýa-ma köp zat nemetde. Biz şonu birinji edek, şonu ýa tanış edilýän Kuzada gördük. Olam näle? Merjenäne gitdik. Nemede şu Aşgabatda zatdan bir ýerde bolýardyk da çaly iş bolan mardan akardion çalýardy o. Kuze onu. Ondan diskoteka ýaly neme tanzat akşam bolýar. Ondan ay çalankyda näme aýdym doktor ýanky aşplady tanz oýna orada kuze. Üýtköş boçka diýär, ondan fly diýär adetde. Ay terminlerde şol breakdance. Şonu diýär, kellem tutup bulur ýa tanz edýän den o men şonu ýa tanz edýän ondan Mongolian dostlaş bolan bir de meňdeşräk dolum pratiskalam diýdi. Bu men ratnoy pratiskalam diýdi. Tipaj meňdeşräk. Soňra DJ-çilerge çykdy. Kuze asnavno şol breakdance diýdi. Şol 2009-2010-dan soň men özüm sizi bir alyjyk nemede görüp başladym. 19-njy, 20-nji ýyllarda köprak eşitip başladym sizden. Şo döwürler hem aýdym çykarýardyňyz, ýöne men siziň adyňyzy eşitýänim köprak aýdymçylar üçin iş edip aýdym ýazyp berýändiňiz. Şo sebäp näme bir alyjyk? Näme? Başda näliýdi? Biz aýdymlanmady. Başda bir 2 aýdym fazla işlem yok biz. Aranjировка meselesinden meselem ýetdik bolýar. Şu aranjировка meselesi o wagt biz başlamada işleýän ýetdik bilýärmi? Kyn bolýar. Sana aýmaly, ondan baryp oturur, barýarmaly, ondan bir aý, 2 aý ýylyny algamaly. Onu aýdym tapman 2 tane aýdym owurluk aýtdyk biz. Açaçan aýtdyk. Owurluk diýene bir gitarist ýaşka dip owlan wady bu saz çalýardy ondan. Men sensiz her zaman hayallarımda yaşadım anan. Nişan aýdym ba. Minus wady şol gitarada çalan ýaşka şol aýdym aýdaýym. Medip berdi olam. Ay şol aýdym diýip näme etdik? Ikinji aýdym meni bir Azerbaýjan aýdym. Trio grupa dol. A trio diýip. Abbasyň nemetinden çykaran A trio grupa. Aýn şoň nemeti populärni da. O wallahy aýn studiýana barýan eglenýär da diýýän biri-birime aýtdyk. Ey şol konserwatoryda kapers. Nigel ödüm. Kompýuter gerek. Nemeden bazon gerek, instrument gerek. Şo da studiýany ödüm dedi bilen. Bir gün şoför döredi, gitdik. O wagt da satelitda bilýärmi? Şo döwürler kompýuter teknika diýip. O iň motion edip düzüp berdiýdik. Şonu men Paternostda da näme kanatlandyrar. Bolýa düzüp berdi da etdim onu allyk. Indi men bilemi aýtjylar kompýuter. Kompýuter men düşünýän. Ýöne o faranjyroq istat bilemi. Oglanar jaňa kimde programma bar. O wagt buňa internet ýa internetden alar diýär. Bir udan şeýle paçka nemeli diskleri bir topar şeýle. Açdy da bir-birden ýa nemeler ýükle urada. Beybe munçalar näde öwrenmeli. Aýadan gelen onu şo ýüklenden soň ödüm şo edişdir bir zatlar ýazdım. Aý garmatym dinlerýär del onu bar. O da aýny ýoşluk bilen 5-6 aýyň içinde bir neme saat işledik. Görjän ýa-ni işler ýaly bir derejä geldi. Normal dinler ýaly edip ondan diýje kolem şondan bäri gitdi. Hiç ýyle biz aýdym işlemdi. O maksadam ýok, ýyle aýdym işlemekde, ödümde işlemeli. O maksat näme üçin edildi? Biz ödümde kanatlanmasyn, ödümde işler. Şondan soň afterski gurdyk. Neme birinji aýdyma neme boldy? Täzelgeli. Şo ýanky diýen neme var. Şonu ödümde näle pianino diýdik-de, ýöne aranjировщигim orada diýip sazanamy da toýa gidýänler. Bu öýünde näme sesem moýup bolýardy, instrumentdan mady kompýuter geçirýärdi. Şeýde elip oň bilen işleşdik, şonu aýdym ýazdyk, soň
Son geceler yatma, seni yatladım, arzularım sana bağladım. O gitti melli dişini go gittaydım yani. Ne söyledim seni gitti. Tamam, söyledim söyledim seni hava şolam gitti. Şey bir hoş gülen başladı onun kompüterda ikinci işleyen aydımı sevgi elemle seyran edeli. Kanat bağla basmana uçur. Olam bu Raca'da diye diyor. Köpçülük boyunca kinoda da gittaydım böyle. Şonu işler uğradı. Şonu neyem işlemezle konserttaydı hatta o adam aydamızda oğlanlar aydiyadı. Kimi işledi ay sağdı neydi o bizde de bolca ödeyendiydik de bir maç vatsa ver da bile. Taşalurttan aldın mı deyip da yok bulur ya ki ne Türkmen ne edip ne de bile da deyip. Aynen özüňi bilen really maç vatsa ver ya. Onda şonu da işläp başladık da etdik. Bizim özümüz işläýip agitasiýa edilen ok nälik onunun aýdam ok. Sonra saýdýan eýmen saat işleýänler näme? Şu adam köpüs bilen o esene saat işleýänmi diye. Bilen onu garat gidip otur şoň gelmesin aýtjak bolýanna. Inni şol näme ba? Bizim özümizde bilemek o karakter go delmi. Heň men wynusdyn edem ok. Heň döreýär. Şoň dörenne bir zat ýasama edesim gelenok. Bunu da demek organizmi ödüm hiç açan. Şöy gezip bir birden heň gelýär, owadan heň gelýär. Şonu ýadýan ýöne bir zata baglanyp, şuňa meňde deýin, şutaj beýle bolsun, şuň ýaly zat ýadaýyn diýip ödüme baglamapdy. Swobodny gelýär, şo adam ýerýär. Bolşýar bilýärmi? Toşda geldi, şo wagt ilham gelen wagty. Buňam wagty şuň çekmesi wa. Ola 3 aýdan emeli bilýär. 2 aýdan araly uzak bolýar aýdym. Ey ýaman aýdym. Keyin çıkaran oklay diýen şol sebäbi. Dinleýärme diýen ýasama getirip bol ýalňyş bolmagy mümkin. Bu wagt giratlar ütke diýen. Men o wagt döwrdäklarda diýen, ýöne şol şey diýen söýdäme özümizde dijek bolýar, ay oňa näme etjek bolýar. Bir unikany bir zat çyksa nijek bolýarsa, bolşýaly ýasama däli kabul eden etsin. Etmese de şo taýda durur diýen. Ýanky ýaly öz prinsiplamy batda bilýärmi? Ýöne şu da çyksyň onuň 100 ýyldan dinlensin, soň bir dinlenler zat eder, ýöne şu galjak zat bol, şu öz bolşuna galsyn diýen düşünje bar bilýärmi? Hiç ýasama etmeli. Şuň nemesini, producerstva nemesine gidip otursa özüme zat etdik. Şey etdik, soň onuň öz okrujenýamyzda belli bir nemeden soň ýanky şol 2014-nji ýyllarda, 17-nji ýyllarda biz diýem Çornu reyniga da işten diýilýär da wat diskde da diýilýär. O wadan daşary dawa işlerliýemizi, şonda işlerimiz köpüsi bilip uratdy. Şonda oglanlar tanış gelip uratma diýip ber maçak çykdy olam ütköş bolup nemekden makmy aşa. Men gözüm maşa. Saňa seredip. Aýny şo döwürde da neme disklerde da gidenne nälik Uşo uznawaýmyş da toýada da baranda şolaýdy. Iýmine şolaýdym üçin kän adam näme etdi? Tutuş olam minusun men paýladym. Hemme aýtdy, mary aşgabat bar aýtdy olaýdym. Ol şo döwürde minusun berdimmi, aýtjakmy, men gitse gitse. Kolýa mene şu taýda bulan öldür ýa-da öz orşy nemesi bar diýerlerde zakat gelip urady. O adam isleýär. Bunu da dedim. O diýine gelsek bolsa berýärdi. Onsoň Murat Molla janatdyk. O şarkalar, o marmelat, ýesin gelýär, arman ereýär. Bol dinlet, men aýdym diýdi. Biz özüme onu ýaşytly aýdym, gelişdirilmedik. 2 adam aýdym derler. Onuň muň aýtdym, Murat Molla demese diýdik. Yani keň gelenne, haçan şo baglanyşyk bolup bir zatlar gelse, ýa-da sepýany bir tarapdan serän o gaty kynçylyk asokandyr. Şo kynçylyk diýen näme üçin gitdiň diýen, şoň aralary bar. Şol edip bolýan ekeni, näl ýa-da bir özüň bilen bir näme gürleşmeli bilýän. Indi bir tarapdan aýdym sabır исполнительlik diýede, köp after bir ýernetirji, after ýadýan, onuň aranjировщик bir aýratym. Ol köp petädir gar ýa, şonu men düşünem. Aýdymçy diýse hemme zady käbir diýär, sen aýdymça diýär, sen özüň döret diýär. Ol bolany. Haky ýok, ol hiç ýerde de onýan zat. Aýdymçy ýernetirji. Biz konserwatoriýany oturdukda jümle diýilýär, pikir almak da ideýa nemesinde sadyňam pikiri bar. Saz pikiri alnanna owurluk diýilýär. Käbirine biz neme diýäs bolýan? 3 tane notany baglaýarlarda nota diýilen zat 7 tane nota bar. Näde последовательность gavat gelýär. Lüboy adam o bir wagtky Mozart, Beethoven da gavat diýipdir. Olar näme diýerken, sitata diýerken, şo jaşlara gavat diýdi, sitata diýip goýarken. O ýalňyşmadym şolar ýa-da okan döwrümde geçýärdi-de. Onun saz pikir diýilýär, ama mesele mädir sen aýdýan men bazardan geldim. Şu pikirler näçe adam aýdy bilýär.
Aytaly. Men Bağdardan geldim. Men Bağdardan geldim, almalym. Uje variant adaly. Adaly. Başga da Onu gidip oturuyor. Men pikirin gidişine aytsak bolan saat pikir diýme, şunu saat melodiýa diýip notalar neme diye. Bağdardan geldim, pulumy gaçyrdım, ýykyldım. Bu taýym ganady. Onun ýoluna maňa planly kömek etdi, näme etdi diýen pikirin jemlenip barýar, saat pikirim şunu ýar jemlenmese owruk diýip bolan. Onun düşünmeyen adamlar aýdýar, "Ay plan näme notasyny lay lay diýdi. Ana plan aýdymda da day lay lay wa diye. O da bolan. Ýa şol dole day lay lay lay, day lay lay lay, day lay lay la, day lay lay la, day lay lay la diýip gidýär, onu şu şeýde pikir diýilmeli, sadyň pikir diýilmeli. On şokoduna geldi, ana şonu alsa saat jümlesi owurlanýar bolýar. Uje ponu neme sikl bitýär. Bağdardan gelenini ulanmak üçin owurluk. O 2 tane 3 nota. Bir awy nemede onu ýaly hiç kim deňe suut beren ok zat eden ok. Onun diye şol näden de gawat delýär. Men şonu bitdime, men hazır instrument da saz. Nemesi men jümlem neme etmek üçin melodiýa, men instrumentlam, men aruşalam bilenmi? Men jeýip adamyň nemesinde neme etmeli ýanaşmaly. Ol melodiýa neme bagly. Gamyn zat orta geçilýän notalar bar. Şat neme geçilýän nemeler bar. Prodüserin o nemesini aýdýanlar. Bir zat önürmäň nemesi. Onuň şo pikir diýilýänçä hiç zat owurluk bolan. Sen öz bolşuň goýmaly adamlar. Men häsidim ma, men halyan datlam ma. Şo bir paçdýanlar sazda da bar, men edýän işimde de bar. Napar me ýazgy bolsa öz görýän, gulagyna kelletine gelýän zadymdan öz karakterini neme diýär. Şoň bilen unikal bolýar. Öz hoş bolýar da. Şo nemesi var. Bedem 2 bolup biz näme etmen mesela. Bize tema berýärdi. Tans edebilýäs, tans etmeli. Asnawy nememiz şatlykly temany almaly. Gaýgy alady zatdan adamlar gitsin, tans etsin, şat. Gaýgyly aýdymlar amma Bada ol edýäs, ýani asnawy nememiz onu edemiz okda diýjek bolýanym. Çykdyk, tans etdik, adamlar görüp hoppa şatlansyn. Bir duýu bermeli sen baranda, o adam ziritlere duýu berme. Şo maksady bilen ideologiýasy edýän pikirleme. Ýöne ýanky variantda zatlar kän. Indi şo döredüjilik meselesinde neme reklamalar batyl bolmaly hoja Niýazow. Bilýän. Indi başlanyşda şolar ýaly ýöne hemesiniň hem nemesi şadawy dolu. Şadawy dolu. Ol biz bilen bili ýaşaýatda bul näýle öň konservatoriýada biz bilen konservatoriýa diýeni ýalňyşdym. Muzikalda bizden kiçirek bolup okudy Dutarda. Onu ne owudaşym tanýan, otan bul Gargaza okap geldi, şo taýynyň neme medeniýeti konservatoriýasyna okatda Gargaza okap geldi zat etdi. Ondan bir taý sebäpden görüşdik zat etdik Aşgabatda. Bulum şeýle geldi öýde menem aýdym aýdýan idi. Geldi o bir dinläp diňledim bolen. O aýdymlar aýdýar, bäri türkmen aýdymlar, alternatiwny rock we zat var, janrlar zat. Inda nemesi başla nemelerine bärik nemeden ok, onuň kakano. Bir kysana öz aranjировка diýär. Edýärkenne ondan gowşagrap, men onuň öňüne aýtdym, sen getirdidim aýdym, men şunu täzeden işläp berendim. Bir gow aýdym, köçe tansy. Gündüz hareketli. Ene şo Türkmenistan teatrda aýdyp şonu. O nemejigini ütkötmedikde ýöne goýup boşuna aranjировка netde onuň sibil Kengirdan ütködemok aranjировкаsyny ütködüp berdim. Mesele men daýy adam belde şoňa darrak geýdiren o. Sadam şolar ýaly, özüne göre näme etmeli? Padganýa etmeli sadam. Şoňa bir gerçek zady edip berdi. Bulam ay addy şey boldy, sag bol birak näme. O şeýtlikde muňa dostlaşyp ýakynlaşdyk zady etdi. Adam bul ondan daşary wideoda düşürýärdi bilen, klipler zady öz edýärdi. Şolar ýak, onu Bahtır tanýardy, Bahtır aýtdy. Bahtyram aýtdy, Bahtır ojanýar. Olam diýdi, men aýdymdan dinläp ben özüm gädem baba. Maňa da işläp bere afterski nemerek diýdi reklamalar. jingle ýaly da gidýärdi ol nemesi. Onu ýöne her nemeň öz nemejikleri hem ol aýdymam bolmaly. Onuň neme gowudan şo neme de. Nämen kide? Mebelin kide. Galandy ýa. Yo nemen ki bir giden halama da ýöne gowutda. Ýa-da şonda şo. Rızkal mebil ýanynda. Şo giden nemesi on. Başta şonu neme etdi bolin biz bir material keň berýän ilki dol işlemek şeýle on. Aýma melodiýany halamak diýdi. Bizem diýdik batyn Nastaýyp etdik. Şunu bulgulat diýdim. Täbi başta çyýda dödürleýän bolin adamyň nemesi bar. Çiğ diyen bir doğru işleyen okta bir demo vermedi. Yani piyanina ses var da.
Ben aýtmada şol näme gitdi bolyn, dolu işläp berdik. Aňyrdaky zakazçyga malady, batyra malady. Soň şol aýdymy hiç ýyl ütgetmediň şonu näle edende de heňi şo dursun, sadyny ütgede. Taşabil ýanynda diňe şo alýadenne. Jingle ýalyp golkal öz nemeden şo ryskan mebilen aýga tuwa. Inni diýjek bolýam tworçysy 19-njy ýylda atdy diýene, şu näme bilen gidip urady. Ay bu 100 sanap ýazylan reklama. 70-80% bizinkide onu bilen Floriana köp zada I think bu işte nemet gidip duruyor da bu prosesde onun nemetdi şu işem bir iş diýilen ýa kelle düşünje tarlada bilýärmi bular aýratyn kärýaly öz orşulygy nemesem ma gyzyklandyrýar öz orşulygy gyzyklandyrmasy bar her reklaman her brandin nemesi her düşürlen video gaýratyn ol gitdi. Talaba aýratyn zada aýratyn biz üçin eksperiment ýaratdy. Men alyp çykýan, gyzykly bolýar. Aýo şolar ýarap bolup. Onu öýdüňe hoç ady işlenýär. Ady işlenýär. Nemen fokusyň başga ýere bolýar. Aýyny muhtaýam gelerse çykarýar ki, o adam urýar ýörüp çykyp dola mermede gitmede. Batyr bir zat ýatdan çykyp duralım esas zatlaryň biri 2019-njy ýylda kim bilen işleşdiňiz diýeňizde şonu Merdan ağa, Merdan Jumadyrdy film köp bir gowy edilen işler boldy. Bir näçe aýdymlar ýazylýar, şonu agdamak ýatdan çykypdyr. Kyn ölmeden şonu amir goşup goýar. O şeýle bar biz Merdan ağa bilen 2019-njy ýyldan beri dost oňalyp şu wada çen gatnaşyp berse bir näçe gowy çykan aýdymlar bar. Sen kyn ölmeden şonu boy gaýrat et. Bolýar. Yani indi şu wagt birazcık gene şol näme gelesim gelýär. Inni Türkmenistany bir ýerine hemçin aýdymçy bolýar. Aýdymçy bolýanyň sebäbi toy industriýasy uly bizde. Toya gidip bir tan alyp başlasaň, toýdan pul bar, görmeli diýip aýtsan. Ýöne şonu näme üçin siz kärne etmediňiz diýjek bolýanym. Ýene de men şu taýda duýýan zatym, siz birazcık şol özüňiz gyzyklanýan, size dörjülük taýdan özüňizi bir hili nähillisem özüňiz kanagatly duýýan, siz dolurýan işler bilen köprak meşgullanýanyz we ýöne meselen ýani näme tarapyna seretsen, beýlik tarapyna seretsen bir hili has dogry variant, näme has köp edilýän variant diňe toýa fokus edip, diňe aýdyma fokus edip, ýöne şonu görmek men size. Jok, şolar edilmedi näme üçin? Aýdanmy? Näme üçin? Indi bir de kiçilikden toýa şol daim ele etdik diýdi, o wagt näle ol gatkyany diýdi. 3 aýlap öýe gelme, öýe diýilýäni gelýän zat edýän, ýerden okup. 3 aýlap dol, toýda bolýan da. Kän şonu ýalyp bolýan da. Bir de 8-nji, 9-njy klass. O zaman şol çıkan döwürme toýa da gitdik biz. Kän gitdik. Şu wagtlardan bilip durdyň biziň näle usilini şoňa fokus berilmedi sen aýdýa. Olam näme üçin biz işlemez az da bilýän. Eden işiň bardyň. Edil özümizde degişleden iş. Edemek. Ýa-da az işe başdan söýdüm, bir az işe toýa tutarken. Ol uje başga näme meselesi bolýar. Indi biz gönümeli özümüzi ösdürmeli, nimetmeli diýilen düşünjede ýankyýaly gelen wagt. Işle gelen wagt işle ol bo yeterlik del. Olaylar men näder liboy şuwat çykjak bagşa da aýdymçy boljak bolýana maslahat beremem. Şu belli bir ýol geçdik-de biz bilýärmi? Biram bizde näle bolanda belli bir hit ýok. Dinlenýär, populär bolýar, ýüzli vuran hit ýok bizde. Edil özümizde degişli. Men häzir premo efir oňa çykdym, bilýärler adamlar. Plan aýdym, aýt, onu zat diýdi. Ýöne maştabny uran hit ýok, da şeýle eleklenka garanda alanda, onu planyň aýdym, bir ömrüne bolsa bir aýdym merler, köplenç. Ya bir ya 2 aýdym merler. Liboy bagşa şo start bolýar. Bilýärmi? Maksat diýsen, maro diýsen, saňa diýen, kare diýsen, oppa diýen. Soňam çykar ya şartda da soňam arada adam çykdy diýen. Start berýän aýdym bolýar. Şol aýdym ýok bizde. Görmeli, walla dinlenýän emes bar, onun ýöne ýok. Oň sebäpleri hem bar. Şo ýankyal diýene özüňe ora işler. Edip bol aýmal 99% bolam gaýdyp Newdaşny bolýan ýerler ama ya bir özüňden kemter gaýdan ýerler bar, şoň hit etmelidigini bilýän. Biraz nastoýçy bolmaly ýerinde nastoýçy bolmadyň ýüzlegirek bolan ýerler bar. Aýdym diýilende men şu düşünje bar da, aýdymda öğretmek. Inni bir hit aýdymda öğretmek ýa-da köp dinlenýän bir aýdymda öğretmek we formasy baýar görýän. Diýeli, inni biz şu wagt
video production edemizde senaryo kopya ederse. Ondan sonra senaryanın belli bir derecede köp adam tarafından görülmesi üçün ya da aydılma istenilen esaslar bermek üçün öz belli bir formulacık ulanıp bolýar. Aydında da men şolar ýaly görýän olar ýaly dälmi? Sebäbi indi döredüjlükden pul kazanacak bolsan belli bir derecede şon sistema sokmasan kıyın bolýar da pul kazanıp bolan. Ondan sonra o sistema sokmak üçün döredüjlüğün öz kodlaryny bilmeli bolýar. Siz häzir hem özüňiz döretdiňiz, başgalar üçin hem döretip berýäňiz. Diňe aýdym däl, eýsem başga formatda ulanajak, ýani reklamada üçin hem saat aýdym döretdiňiz. Indi şu taýda siziň biraz aýdym bilen bagly döredüjlügi ýokardan seyredip bir hemmelerde ýerde näme bardy görýän ýaly duýanlar. Obýektivni näme diýen. Ondan soň ýöne bir kil şu taýdan seredende şu formulany özüňize ulanmadığımız ýaly görýän diýjek bolýanym. Mysal üçin şu hit bolmaly bir aýdym ýa bir aýdym işlemeli. Şonu özüňiz üçin, öz döredüjlüğiniz üçin sistema sokmadığımız ýaly. Duýgu var şolar ýaly. Näme? Aslynda bar ol liboýyňa mäder bir nemesi üstünlüğe yetmek ardy bol. Sen şu liboy ya kärde boldatdy ol adam bir üstünlüğe ýetir. Şu bir toda gadamassa, näme durmuşyň nemesse üstün olmak, zat etmek ya bir piýe bar, bir derejä barmy? Bir derejä barandan soň bu da durmuş da bile. Diňe göreşde olmaly, göreşde olmasaň bu taýda durmaýan sen işesene. Diňe göreş gelmeli. Indi ýanky nemäni biz formulany näli aýdyn, ýanky başdak pikirim diýdimi? Şo pikir ýetgedi. Başda on ýer neme ýok, düşünje de ýok. Dogrusyny dogry aýtmaly. Geldi, şu gelen zat men emesine de şon ýaly düşünýärdim bilen. Gelen zat urmaly. Aslynda ba on ýaly bolan iskulçy içinde nemeler ba şon ýaly bolýan. Ýöne ýanky populярность diýilen zatlar biz analiz etmelerini biz. Sen eden işin analiz etdiň eýle kendiň näme şuň nämesi köpçülüge ýarady. Sözümi, melodiýasy, sazymy, moşly çul adam obrazı ýerine ýetirdi. Artist mi? Nämesi ýa bolan şey nemedli analiz diýilen zatyny udaça diýilen zat 50-li ýa şoň bir nemejigi bar. Men aýdyna işleýän zat edýän, käbir nemede şey diýen bolan aýdym prahadyny oýaly. Men kän jon ýaly aýdymlar eşitdim-de. Maňa diňle diýä. Şey diýär şo näle bolar diýen men öz näme diýen ol. Hiç bilemdik da öz düşünjenden ýokary hiç kim bilen o. Diýenle ay ýa bolar ýa bolmaz diýen. Ondan şu pikir ütkiye o zaman. Käbirýän udaşny bolmaly wagtyny köp şon näýändir. Nädip boldy diýä bolan. Şolaýdym bolmaly ýerine gelmeli wagtyny boldy. Köpsi işleýärdi. Boldy gitdi. Ya käbir garaşan o. Ýa-da şon diýen Men wapşe içilek zada garaşmadym, şu bolup gitdi. Şolaýdym bolup gitdi diýen. Teň diýen ýanky nemesi liboýadym işlenene diýjek bolýanym. Züýözlük potensialy şuň nemesi bolaýmaly bilen düşünje isleg bilen işlenýär. Liboýadym çam jon ýaly. O taýda içil gidlemeler, özüňi nemetmeler. Kim aýdym çykarsa da şu aýdymçylary şonu zirýat çykarasy gelen, o liderek we ihlas edip gelen, şoňa öz içinde näme diýe, şu hit dolar diýip işleýär. Hemmese. Bolmasa da bolaýsyn diýen düşünje bolýar da ol kim bolan adam isleg bol. Elbet zatda käbir moşt utanyp ay men muny ýaly isleg madi mümkin on ýaly zat ýok. Açaçan liboýadym çykarýan şoň öz diňleýicisini tapsyn. Öz ýerini ba arasynda näle bir toýa bir gutluk aýdym zat edilýär. Ol aýdym uja düşnükli bir beýiniň aýdymy zakalaýdym. Bundan sen ulzada garaşan ok. Ýöne özüň bir satlygy bir näme çykarýan bir aýdym. Şol aýdym işleýän näme diýen. Şonu sen ýüregiňde şol bolsun, şunu ýa näme bilýän nämeleň zat edýär. Indi men ýanky nemesi başdaky nemeden bu wagtdaky zglatlar sen aýdýan näçe iş edildi. Ýanky 200 aýdym aýdyldy ýyllary ýazyp berdiň. Olaň içinde populärken ýanky nämäken onuň Ceyhun Atajyk sen näçe aýtdym sana sen menki gitdi-de napyrmer. Şol aýdym men aýdyn, şondan başga adama gitmeýär. O taýama. Ýürüçe Ceyhun öde diýe ýazyp berä diýip kän nemetde de bolýar bol ýazaly şeýle heň ýazdym. Brat şu söz näle gordydy. Näme uratdy şu heň. Diňe sen men näçe aýtdym sana şu taýny menki sen menki gülýarak geldi şuňa şol. Oturdy ýene bolýar bor onu ýazdyk. Gülýarak çak top işledi bilýär. Onu ulzada garaşmada dol ýanka näme berdi de ondan muny ödüm eşitdim-de. Indi şol aýdym işleýän biz indi bolýan zat aýdyp bereň. Ondan soň Ak Muhammed Hanow. Şoňa
Gitme, sevgi sazını çalar. O vardı. Dinlemeyen nemenden onu yani realne dinlenen aydım. Sen görkün nemesi özüne geçti da etti gitti onu indi diyecek bolanım kalk öz aramızdaki bolan urun. Şoda özün aydan ok diye de şakaladı. Nem için özün aydan ok. Hit dolan o zaman sen ya işleptin. Nem için özün aytmadın şolaydım diye. Adamlar nemesi. Men ne var düşünce var. Şol ne elemedin dedi. Bir ne yazdan aydım. Şon nemes şol. Şon kudan bilen mi? Şunu bol ya. Şonu görmeden şöyle özün edilende käbir adamın nemesi şoňa ýakyn bolýar, şunu bolýar. Men şonu aydan bilen menne bolar. Bolmajak goda bolmaýar. Mesela populär aydınlar başga bir aýdýarman bolanok, onku populär bolýar, onku da bolanok. Reýany käbir adam oturýan da, käbir adam oturmaýan da. Buň ýolun geçmegi bilen işläp neme diýen, reýany gözüň bilen görýän şo datlar. Ýöne nüanslar bar. Biz gözlewdi. Şol aydymyňga ýa-ki diýen bir şeýle neme. Şu adam bir aydym taýýarladyk. Şonla da biz nimet. Ýa kaýdyana garaşýan ýer. Garaşýat biz de garaşamyz ok. Şo düş bar zat ulany bilýän olsak ulanýar. Ýene gelecekde etmek bu şeýlini. Bilýän zat şoňa fikirme düşünýän. Ýere adyna da etmek baryny bir täze ifatanýarsan. Ha, şahsy adam. Bu adam bilen biz haçandan näre bile işleşip ber. Bu goşgularyny getirýär heňin sağdan ýazýarsan. Ýa-da aýdym aýt diýenem biz. Sesivada özün içinde aydınma. Aydınmadan soň ol özü neme diýär? Ýok men neme etmen. Ýok aýtdan çykar tetiňi zat et. Oňa aýtdy da şoň aydymlaryň içinde sahy dursun hojakyň aýdanlary bar. Ece bas meni bagryna. Süýt beren ola gaty gowutdy. Düşen ýerine da dedinle de populärnysy da gowul olaýdy. Kene biz ýazdyk goşgusy sada. Adam Bahar Hojaýewaňa da bir aydym ýap berdi. Ece meni üresene şol könece sallançakda. Olam gowutdy diýjek bolam. Şolong aydymlar gidip dur. Keň ýazmak meselesinde biz özümde diýersen nädir? Значит, bada o şolarda bolýan zat значит bolýar da başga nemelik de bar. Ýa neme adamda şol nemesini takmal opşym näýle? Звёзды сошлись diýär. Звёзды soшлись diýär. Şol ýeri bar. Onuň nemeden 50 ylgaňda da bir zat etjek bolandy. Allah Taala şo teň wagtyňy tagadyn bermese bolanok. Bolmajak goda bolanok şo. Yani onu wada etmenler. Köp kişiler elini çekke bizi kendi ylgyladyga bilýärmi? Biz Hudaýa şükür men öz eden nememiz çöregini berýär bize. Biz näme diýäsizden iki bolamysyň gowy tarap şol. Özüňizi bini diýär. Näme onu bini demek aý bir ýalňyş bizde diýär. Näme şunu görmediňmi? Ýa şunu eden nemäňde şu zat etmedik bolsaň bolar diýen ýöne öwrenýär. Gidip prosta. Arada sergelen bir gavatlaşamyzda näme diýdiňiz belede iş edip berýäs. Ben kay birazajyk şu aydym tarapda eden prodüserlik işiniz bärde has yani video bile bağlı etýän işleriniz näme anlatýarsy prodüserligiňe de köp kelle artýarsyňız. Gitti. Şo barada köprak aýdyp beräň. Yani prodüserlik boýunça näme işler etdiňiz we nähil geldiňiz şoňa ýa-da has tebigy bolan ýagdaýmy. Muňa tebigy bolanok. Şu ýanky diýişim reklama sady işläp uradylar. Olam öz bolşan emes zadetde de awareness döretdi. Beşim mador çıkanmadı biz. Yani beğenç rahim isteyene. Beş kodi çıkanmadı. Aydym sada men durnadar Hudaý berenifin gıydatlıklarından olýar. Olam dokçaga ol Türkmenistan atgadan sağdan nas dutar. Bizim dutar çalýar, gıçam çalýar, dutaram çalýar. Asly bilen başlan ýerde Mustafa mektepden onu ýöne çoň bar aydym sada ne bizim barymyzy Gadyr Hudaý berenifim daýymyz bolýar. Olam aydym sadyň içinde näme tanýandylar. Kadir çıkýar şu aman Kadir. O gapşykda pul oýup ýaşa. Şol. Kadir. Şol. Indi bu çet näle kiçilikden uje aydym saat gulokda ýagna. Başga variant ýok diýilene. Ýa-da şu nemeti ýa-da şundan itmelini şu gulokda nemeden gön awtomat ödüm bar ýa-ni şu taý. O doktor maşgada doktor şeýle aydym saat diň aydymdan itmen kädi. Başga da ýol kärat käni ýöne gulon kiçiliginde eşit beren. Şeyden beş gobet aman aydym işläp berdi diýdi. Beşim temizje de indi muň häsedi bar. Näme gat giýinde gaharlanmaý içili. Şu beşimde ay diýär men diýdim saňa beşim ten maňa näme diýdim.
O ne öyle dedi. Sen ne mi diýsen hem sana maňa näme diýeňdi geçirýän öýürýän diýdi. Maňa näme diýip onam maňa ne diýer. Maňa näme diýdi. Şulaydym senki diýdim, ýazyp berdim gönçe. Söýdäm şo wagt gelip dur emme adam lakat diýe. Sen gaýy lakatynda da sen öz bolşuň, sen dünýäň öz dünýäň wadat diýdi. Ol 5 goda da gogutdy şo çykanda. Ýöne onu paraga da aýtdyrdy bilýärmi? Bir döwürde para diýip bir çykdy da maňa näme diýip on tetende goýa. Ya internet nimede badır gözlep gör nimesen çıkar. Bilýänler wagt. Gara diýjek bolýan muňa şey etdikde soňra monuň dawa ýene aýdym işler. Toýa gitdi. Toýa maňa aýdym gerek. Ýene aýdym işläp berdi. Şol işleýän döwürmez. Şunu ýa haýyş etdiler. Biz plana men juda şol aýdym diýip jaňa dämesek, özü gelmese, gelmen studiýa aýdym işler diýilen. Olar ýa neme ýokdy. Öýler gelýär, işletjekmi? Bollu gel. Şey diýär, öz neme. Studiýany ýöredik bir şundan neme gazanç edip. Çörek eden diýilen düşünje ýok. Diňe toý bilen. Toýda çykyş edýär, konsert neme diýär, şoň bilen neme diýär. Ýöne studiýadan gazanç etmek diýilen düşünje ýok. Ýöne öz swobodny bir ýemede, öz keypiň gara. Kän dogry aýtsaň nagruzat edilmedik de, özüň bilýän, men nagruzat almadyk. Öz keypine, öz vibe boýunça gidiýär. Ay gara dene 5 ondan soň düýne wadi bir aýdym çykdy da detdi bolen. Men aýtdym 5 gün işlerlidim. Bul obrazy bar. Näliýdi? Gön görýän komisyny artistiň ýüzi bar şunda. Seyrediyen özü güllük neymed otur öz obrazda çep seyrediyen kamışnıydı var onun beşmede can edem yok ertesini daydam getirdi şu ejetini bir de öye oturmana geldi Thomas Watt'larda var ağustos nemede geldi olin beşim şular yani iş var etçek kolyas gijettam 6 ayın töwrünü bir de projekt kellede tayarladık pulody şondan soň berdi şondan soň berýär bar alabilecek näme reklama diýdim şu wagt ýa reklama şular ýa berilip işledi uğradı da det düşünmedi başda klip düşürerdim kakdy ýa klip dälen content diýen ay klip diýär de düşünen ok düşünen bolap şeýle nimeden girsen ok da giren ok ödem aýýo men çıkdy girem ok görem ok bolatla nime o olar ýa edilen okdy. Bolýa diýdi onu ertireçen diýdim studiýa üçin yer taýýarlamaly. Şul zatlar alştyrarlydyk aýdymlaň neme del zat edeli. Kontentam şeyleri kolan urwamy sen. Dat diýip o Zagatovka çubak. Gahardan soň kola, Coca-Cola. Ine daş bolly. Onun kepka diýip men ýazdym. Neme yo sagat dikdi. Soňam ýene edemede 3 wideony birlikde edeliydik de meýilsem oturan ýerine koşum gapalyny. Koşum dolany, koşum ertelany. Sebäp koşum ýok diýdi. Şonu ýazdyk bolluk, ba ona nagruzat ýa kellen şey edilen zat. Endi şunu diýjek bolämin ýanky ýere nämes ýene. Şu döredjiligiň bizinkide biz başyndan dur etdik, başga ýerine etdik. Şu saga diýip wagt var men üýtgeç zat däl. Bilýän optymyz munda ulanlyk bol. Endi iki ýöne ýürekden anýanmy? Bir zatyň işaraty bar. Urmaz we bu gün bolýa diýilen zat. Muňa da obraz berdi. Indi diýjek bolýanym 5 aýtdyk. Şu video çykara diýdim. Şu video çykar bolan diýdim mädir. Kän dowonlar, kän biziň etjek bolan adamy trash bilen bagly. Ök bar bir çetden hate gelýär. 5 aýtdyk şu geler diýdim. Aýolar gelebilecek bolsaň, bäs gelebilecek bolsa edýär. Soňra diýdim, o video taýýar bolum dowonum jaň aýtdy. O jaň aýtdy, men aýtjek. Utanýan olar diýdim. Gara näme sökjek o da bize sökmen adamlar ýa da bilýän ay duýsy sen näme diýip berdiň zat diýe. Indi bir ideologiýa bar. Mende bir düşünje var. Sama ironiya diýilen zat, indi diýsem düşünme. Adam öz üstünden gülüp bilmese bolano. Ýöne näýle durmuşda olar ýa adam der. Dogry çıkaranda da dedende de seretmeli edýän zatyň ýöne onu näme var? Erwet zat ýok. Passiv erwet derler. Indi sama ironiya öz üstünden näme diýär bir saňa näme diýär bir ramkaň içinde bir zat dörkedi. Ramkadan çykan ok ramkaň içinde bir zat edýär. Biz zriçillere atak etmeler. Tutar diýen adam näme? Ýüremden şol ýok zat, oturan adam sen käwat azam ýesin gelýär, süýjem ýesin gelýär, dully adam ýesin gelýär. Aýdym adam, liboýda adam häsedi bilen bagly. Sen mentalyňa gawat delmeli bilýän, berkim isleýän zady. Azyjyga amma dullyjyga amma ýöne adamy näme diýär, oturan ýerine bir kelletin şey. Çorny ýumur amma çal on ýa çorny ýumur däl ýöne şoňa da bar. Patsilkasy diýip geçýär. Onu spitana etdik indi şoň nemesin 5 düşünürdik. Bolýa bordy. Indi 5 gol tarapyny nämen şutaýda. 5 gün nime diýdi? Gol tarapy açyk. Ýankel. Indi maňa bir şey edip maslahat bilen gelen bolsa da, şunu ýaly opty bilen bizden gülen köp bilmeden o da men ýok diýerdim. Gülürdüm ýa-da diýen zady. Yo men o zady edilmeden diýen. Indi men gowutan tarapy näme? Daway bas edelim. Açyk şo wagtlara. Indi şeýtdik 2 wideony goýdum men garaşýan. Ay goýlan watam o daňa çen düşürüp gödöňelem tomsa
Reske neme dilen gijeden başlayan 4 devesti gep koyan 600 prosmotr giden okkolun neçoda nito diyen. Günna izleyidin oýutyn. Ay yine 3-nji videony koydum, yine koydum daňa çen 450 prosmotr, 600 prosmotr. Şo ýan köşüm moýdy. Nitoda haw. Bilen komentarda ýazylýarda nämet börsün diýip tanışlar. Jaňa diýärdi haw. Men diýdim bunu oda gidip barýasy diýenler. İçimden ay diýen. Diýdim birini, diýdim bir hiç görýän zat diýen ýok bilýänmi? Bulwer o ýüzü bol otyra diýdim. Şunu diýdim galmasa diýdim bilet bolmasa biz bunu oda gidip barýasy diýip öz ara diskussiýa maslahat. Oňa bilen onu. Indi Güner tan gel 12-den soň bolan ýataýyn diýdim. Çe-dörde çen ýataýyn bir ýyl kellem ýadaly daňa çen işläp nemedi ýataýyn diýinji malany dız gelip uratdy ha. Menim diýen imo 3 neme 3. Ýöne TikTok şowatlar näme 3 bolsa komentarya gelse berýärdi. Ünseren näsin öňe? Ilk dör şonu ýa. 3 bolsa neme gelýär? Privisi diýdi. Ey şunu wapşe TikTok'u görýän. Nädip birde çustu açdyma ha. Açıp yank 600 neme reske 800 oldu. Onu ne şey deyip neme diyen gider derler. Şey mi 1200 oldu. Dedim. Men o ato ödüm de yo on yani neme bilýän mi? Komentarya el otirade otayda nirde neme dilýär. Komentaryalar gelýär. Wat dilýär o kautunu gidýän bilýän widýän. Prosmotr gidip durýar. Diňe birinji opdym da yank meni başga golmukda ýatdy. Bulum şeydi otir, indi bulum ýatyr onu 5000 bolýança. Maňa 5000 kanatlandyr ýat şo bar. Men aýda bar ýa fäder. O döwür onu prosmotr alan opdy. 10.000 bolsa, 10.000 prosmotr. Birin diýende ne 20-nji ýyllarda bol. Ha, 20-nji ýyllar. O wagt on ýaly 20 ýa 21. 20 olayma demez. Tekrar 20'de vallahi. 20. Aynen ilk köşk demez. Content meselesi yoktu. Edilýärdi. Onu diýjek bolýanym. Şunu gidip dur bolan, şu geldi on ay 10.000'dan geçti. Gadet geç olur. Durano. Enne 10.000'a ýetse 5 gojaň edernidim. Ay beýtmede 60.000'dan 100.000'dan geçdi. Enne gitti bolan Instagram'dan öller publikler kolasy öňkeden videolaram galyp urada. Baram. Olaram 100.000'a bar. Näme söýdüň özi gally göni. Plan bolanlar barmy sen? Näme barmy sen? Näme söýdi şey English Instagram'dan beredi uradym da. Oňa da gelip urady publikler paylaşy urady. Inne mundan soň video goýmana gorkýan. Burdan gitmese. Inne bu gitti, bu letçek videoda taýýar. Opsiýa ýok da diýenim, sen attestini stara bilen eline bir zat düşdi, şunu tutdurasyň gelen ha, ýanky meselesinde bir zat maksimal ulanmaly. Bilen okkon aýynyň 2 gün geçdi, goýduk, videolar gidip urady, bildim. Şu diýdim, gidýän nemesi, pakaşyn ulanýasydım, men mail saýtdym. Bullydım, mailini puzyr diýdim de. Mailini puzyr. Şuňa malesini çişe, ýöne içi boş. Edip çişe, içi boşda ýa. Diýdim edilýän işte, haçan ýalja welide, ýalsa, men diýjek bolam, şu iş gider belli bir derejä şenli, ýöne näden de adamlar ýada diýär, şo bolýar. Indi diýdim, şundan soňky nemämede biz taýýar bolmaly. Biz nemämede şe diýerdik. Plan. Taýda näme iş bolmaly, plan iş belli bir nemede maslahatlaşyp, şu diýdim, ýadadan wagty biz özmede Troyanski kon niýetde ýa-da neme bu wajiçi Krakena diýär kinoda bilýänmi? Ýok, kino neme diýän urşup Ejidler uranna Kraken çıkarýarlar da iň güçli nemen bar. Şoňa videolar gitmän uranna plan urda şu video bizi spasat etmeli. Bilýärmi? Şoňa meselen garat producerski video nemesi 5 godan başlady. Bu gitti ýöne başlamazda kontrakt bağlaşdyk. Başga neme diýär? Plançeli işleşen, işin goýusy, biziň nememiz zat etse, dowam eder, etmese, onu özüň dowam etdiýdikden, oň şol ýanky ikinji variantymda da bardyk da. Üç adam ıklasy gower derejä getirdi. Popularnysty. Gatworly ili, jaňy, gelýän jaňlar zatlar. Edilen işler hem känni. Goýuş. Şol ýöne ünseren olsaň o Rowşan Aýakapdaky videolar zatlar, köp videolaryň derejesi ütgendir, ýumram ütkäkdendir. Kitayski geyme diýär, Kitayski geymeň daratyň neme işine. Tapybilsen bölejikden goýsaň goýa birden görmek. Darat bar. Darat şunu kalwasaň urwamy sen köne döwre gidýär. Biziň planymyz karatka metraj. Ha, şartlyk bilen. O aço bileleşip nemesek, şartlyk videolaryny düşürlemedin. Ýöne şo wagt giden nemelerde biz ösdürip muny karatka metrajga 20-25 minutluk kino derejesine ýetirmek. Serial. Ýanky öz olşy nemesinden 5 gylany geroy. Bir situasiýada diýär. Indi şu taýda ýanky edilen meseleleriň esaslaryny aýdamak, adamlar düşünen o. Çık gara biri.
artist diýilen manysy sen köpçüligiň diýen bir janrlar bar, komediýa bar, fantastika bar, drama bar, melodrama bar, onuň dokumental film bar. Şuň nemesinde artistiň öz ýüzi bolmaly nemesi bar da. Indi men häzir komediýa görüp şonda seriýal zada hiç açan garaşamam. Adamlar bolsa çykýa bolyn, ne? Köpüt tämil gollan kän galandan soň gat tüýtgedi şol düýün erwet diýen bu başga adam var, ýa kereket diýen adam. Şoloputdan alýan men özümden zat tapamok. O wagt eden erekede gidip dur. Nämese de malla durdum men. Aydymlara ýörek gidip oturýar. SNG'de tutuwurdy. SNG'de tutdy. Kazaklar, ortalarda adam что-то я туркменский не знаю, но понимаю diýär de. Ýerden turdum men. Diýişim ýüýän men, zatyr diýen men. Şunu ýan goýam da bar. Etdime edip durkam halamokdan alýan. Indi diýen ýetirýärdim, bir zat etmele diýen maşyn nemede oturýar, kardondan maşyn ýasap şeýitdirip işe neme diýär. O maksady näme gün tertip? Ýa-da 5 gün tertibi. Yatan olýa, öýüne baran maşynsyz bar ýa. Opşym öz bir nemes dünýäsi bar da. Şunu nemesini ütgetmäni goýup durun olyn. Todoýmaý şunu ýa-da özüme goýasym gelene. Ýöne goýdum. Gitmän orada wiýan öýdi. Şeýit nemetme soňur garaşdym onu ýanky 1 sagat ýetip etmek galynç 30 minutunda 6-7 min aldy da ananýanmy? Gitjek zat gidýär diýjek bolýanda öz wagty. Ýogsa men şoňa şeýle öz obyektiwni seredýän tutanok özümde istat beren. Ýöne bu wagt gitdi 1 ýyl sana batçaly. Ýerden turdum men. Diýişim ýok. Ama gidýär özü çağa çyklamay diýär da. Onuň çağalar köp neme gelip urady muňa. Çağalaryň nemesi neme gelip urady men diýdim onuň azyna palesini zat etmelidim. Onuň 1 diýe 2 diýe 3 bu maksadyny şey diýen adamlar ula adamsa maksat çağa sanama jüretmek. 3 ýaşly sanap bilen okşo näden dedi. Men öz görýän zriçler 3 ýaşlaram görýär. Aydym bilen bilaýsan şunu öwren ýa. 1 2 3 4 harpam nemetdik o nemesem zady bar örtüp diýär. Büyük hayvanlar öwrediýär. Bişik diýär. Şu näçe sen konkurýer diýen nemen wa? Rinan wa çağalar o görýänleri diýär. Şoň bilen konkurentne spasobny heň bolmaly. Wizeryat bolmaly. Nemes bolmasa näme barp otaýda medenetli. Bula şey diýär diýenin çağa täsiri ýok. Edime görmeýär. Onuň sen Ja, şo doğru, şo görýärken men уже düşündüm. Ha, okey, bular biraz auditoriýasyna seredipdirler, haýsy auditoriýany çekýän. Turlar şoňa bararak Ullara mı diýär? Änden soň nem diapazon ütködýär, arasynda neme diýär? Ýok pançagalar üçin bir zat diýär. Planetalar sanak geçirdik, bar etdik. Ýaman kän neme işler eder. Diýän nemece bolan. Bununla da diýjek bolan pelede diýän ha. Jet Scout-da ba diýen pikir geldi. Diýdim jet kontentde geçerlidik. Jet kontentde geçerlidik. Şeýle zat etdik. Gon beledem kakras şonýal neme nujdatsa diýen eken bilýän. Jet neme açýar bir bölüm açýar. Näyle işleýän ekeniňe. Onun 4 sany bir işi ýene ýeňirräk bir variantda nemetdi goýdy bolyn topa düşdi. Top prasmatr multfilmden arasynda Melek mehek diýip çykardyk. Olam öz ýegençiklem. Gyýjaçlar aýdymly şu meseleni işletýär, wizeryatna möhürme diýär. Soňa multfilmle gitsin dat etsin. Baraz bulam bir ýol boldy. Ýöne bize gaty ulu oput berdi. Wizeň bilen hem adamlara näle täsir etmeli bilýän. Diň aýdym bilen näle wizeryatdyň üstülerine näle täsir etip bolýar. Pasiýet öňçüsinde nähili adamlar näme perspektiýanet bar, näme ýörýär, näme ýöränok. Indi başgowlar näme? Başgowlar işleşen. Ýok, bizde şu an nime o meseleler projekt ýok, hiç ele şu. Projekt ýakynda, projekt. Näme diýdik näme özümiz işläli. Şu kuwaç tawa. Kuwaçdyn özümiz işläli. O da dädir men az 50-60 ýaşamda da edibilýän. Ýöne özüm men häzir maňyny kän nämelerli toýarýan bolup hiç zat eden ok, çykaran ok. Adamlar gün ýüzüňe elýär. Ýazýar kommentariýar oçýan ýitip gitdiňizler, näme etdiňizler. O yaran var. O yaran. Oňa da bir jogap. Işte diýen, onu muňa diýen ay geçirsen, indi näle özüme de galanna bir ýyl çekinýän. Bir edenişin ýerine barsa da bilýän näçeler bir zat etmän başlaýan bolyn. Ýene öňküňär nituda bolmasyn bir normal iş edäjek ýaly bilýän çekindir ýa. Ýöne ýoşuk bilen şu wagt Instagram bolsaň akçynyz. TikTok'da nemetse gar neme diýär. On eýdýär zat diýär şu kakalar diýip nemetdik 160 000 goly prosmotry. Ýöne wizeryadyň üstü bilen şonu öz optuň bany edilýän neme şol. Ana munça gurlaman sen özüňe näme etdiň diýjekde, boýuny soraw dörýärdi. Edip bilýär, şunu edip bilýär. Go am garşarly dol çykan okmaýdym diýip bir bölüç goýduk. Şol neme tädan başga boşluk. Ýöne heň biziňki de. Şu 4 dol oturanmy ýa?
Yo ol ekidler bilen ol prosto neme. Sen şoňa diýäňmi ekid 4 dolup. Yok daşarda Yo, ikisi oğlanlar. Ikisi oğlanlar. Ýüz wagtmet olar bile bir bize dälidi. Inni bizin bel bir derece etdik de ekidlere mädir birine kömek edip bilýän bolsak men açyk etjek şu adama görýänlere men aýtjak. Daja prodüserine meselesinde de bizde planlar bar. Artist çıkartma. Aýdymçy. Belli bir gyýyz oğlan gruppa most bit. Ýöne kellede barda donation bilýänmi? Donation odatlar dur aýrylan nokta. Ýöne ine soňam gaýdyp bolýar da oňa. Belli nemesinde gitme. Bizim çörügimiz şu zatdan gitjek ýeriň ýok bilýänmi? Yani aydında özünüz için şu ötmeseniz son geç olurdu yani. Aynen o da yaşan bir sene var andan sen adamlar nemeden de bizde var ne 50 sene Daşalurtda napırmay artistler 2-3 ýyllar işlemede de ön kaydımdan balet dinleýär Amerikada bilýärmi? Fan grupu bole adam kan neme diýdi? Bulun şunu gollamaly bilen düşünjesi bar. Bizde paka ben hiç kim ýamannama ol. O medeniyet gelen ok, şo nemesi gelen ok. Bir aýdym çykarýan da diýen onu şol dinlenýär sezon boldy, soň hiç kime de gerek ýok. Aýdymdan minni ömür gyska boldy, olam nämeden fast food zada minni adamlaryň aňyna durmuşyny zat etdik. Rolikler karotka boldy, TikTokda da hemme de adam şol gyskatdy. Öň aýdymlar 6-7 minutdy bizde urdy. Stupleniýe wat sawady. Oturup adam dinleýärdi. Odan zatdy fadan dinleýärdi. Derro aýdyma başlama adam kanaty ýok geçirýär. Bir aýdym öň napyrmer 1 ýyl 2 ýyl dinlenýän wagt bar. O biz şonu üzmeye zat etmeýän dinleýän döwrüň bar. Gowur. Populär nirde ýaňlansa açyşeýnesi bolýar, any hiýti açyşeýnesi bar adamlarda bilýän. Eni şu ada Brayam giden o çykýa. Gidýär ýene başga aýdym gelip dur. Olum kyna. Dopamin yeten o. Yeten o. Öne şonu adam organizmini çartlandırıp begendirip dur. Muň ýaman ul faktorlar bar, üstüne dursan köp faktor. Ýankyal nemesinden внешний faktorlar bar. Daşyndan ele faktor bilýär diýär bilýärmi? Onu sen döredýän adamyň sen şu näden dedi, sen zritel bilen bolmaly. Halk bilen. Indi biziň şu wagt gelen pikirim, ýa men aýtdym, maňa özüme gelmese ben adama berem ok diýene. Indi bu näme wagt onu etmeseň sen galýan. Indi biz näme diýär? Oğurlan okda gerek zatlan kellen aýdýar, şu taýdan şu zat derek, bu taýdan bu zat derek, bundan bu zat derek, öýüňden şu zat derek. Indi halka adama ýyllere gerek zat etmeli, şu düşünje gelir. Öýüňi aýyrmaly, menni bilen egaň aýrýan. Indi diňe produkt vermeli, produkt vermeli, önüm vermeli. Onu söylemeyen ki ütköt yani şu taýda da, o doğrudan pikir şolny zatam ütkötde opşum. Döwürle bilýän esem ütköde. Müşleýän tutuşdyk. Teada pakalýany, o pakalýanyda, o biziňkiler pakalýanyda. Hoçny hoç bilýän 20 ýyldan pakalýany ütköp dura. Gelýän biz bulara ütköşkä şu wagt ýaşlara biz gözüne alar ýaly iş edemiz. Şo sen diýen no täzeler näme? Kim aý bolar diýär. Biziň pakalýanymy. 2 may diýenem madyr täzelerden gelýän. 2 may diýenem ma. Ýoksam bir de bar oňa gideňde mekamilsi polibom tanalýar. Inni zat nemeden o 2 may zat bilmeýän bar. Ýoksam bize ütköşk iki adam, iki adam ol çıkmadılar da. Diňe biz çıkan soň nirak barsaň o ekirler diýip bilinýär. Oňa bir tanymalykda bir kötenen ýeriň ýok. Ýa wazrasnoy nemesine diýenler. Ha, wazrasnoy. Ýaş, pakalýany ulun nemesi ütköp bar ýa bizin prodüser hökmünde şoň analiz etmeli aýdym. Şol kim bol sen daşyndan seredýäňde näme bolýar? Sen bil. Bu zatdan awarsız bolsaň men käbir jep urşa girýän gözüň kör bilen o ringe çykmakda jeýdi. Bilýän sen niýe kim bilen urşýanyň, kime näme diýäniň bilmesen öne kör bolup ýa-da taýýarlyksy näme girenýär, söwüşe girenýär. Polibom utulýan, onu luçsa diýen etme diýen muny. Käbir gelýär-de şeýdýän, analiz et näme diýen. Bir gowy haýaty ikimizde de şu gelenne, olay badyr o nemesini, şu ýa-da ýalňyş ýere gidip barýan o zaman aýdýan. Käbir aýtmaýan normal. Bassa soraýa-da, käbir most bilemok bolen. Köp şonu ýalormagy mümkin. 2010-naki ýankaýda oturan täze ýyl nemesi. Ha, konsertden. Aha. Ondan goýan reyt nemede. Goýmakçy ýa-da niýetim bar. Şoňa ýankaýda ýani şuda 3 ol etdik. Eni şu taýdaky neme? Şu taýdaky dinamika, şu taýdaky energiýa men görýänim. Indi häzirki döwrüň ýene men toýa gelesim, aýdymçylyga gelesim, häzirki döwürdaky görýän toýlarymyzy birazajyk
şu nähillisem trend bolup başlayan energiýa. Tans ýa-ni 2006-2007'ler şu döwürler tansly etmek näme bolsa şu adam täzeden bir hili täzeden şowhunlandyrmak, diň aýdymçyň üstülen näle goşmaça detallarny üstüne şowhunlandyrmak bir trend baýaly bar. Ýani onsoň şu energiýeli siziň energiýany gawat gelýän ýaly gör. Ýani näsli özüne näme pikir etýäňiz şonu. Dogry aýdýan. Ya birazcık nähillisem indi käbir adam näme düşünjede bolup bilýär-de ay indi o zatlardan bizim wagtymyz geçdi zat o düşünjesine de bolup. Nähil garaýan şu. Täzeliklere açyk birinji bilene. Näme şu täzelik gelse şonu özümde maksat serany sen öz giýmeli işiňde şol obraz bolsun näme bolsun gelişdirmeli. Artist takmada sen näme etmeli? Şow görkezmeli. Sen palibon bar. Şu wagt ýöne şu näme gelip bir döwürdiň Azerbaýjan aýdym aýdylýar bir diktor näme tansawan bir edil bitişkaý näme o tansbanda ünslerany Azerbaýjan nämesi aýdym şol seriýanydyr aýtmaly. Belli bir näme inne bolsa şu wagt Farhat Öreýew çykdy o mekanata ömürüne toýla näme dip täzelik bilen hiç açanam näme etmeýär. Ýögüle gurunda şolýan bolan oň maksady näme? Toydan toyap gaýtmak diýär. Şonu diýerim, dogry, ideal. Men diýjek bolýan, sen toy edýäň, planda tökman bolmaly külçe zatlar bar bilýärmi? Kola fan tökman goýýarlar. Bir taçanda da. Birendi nämesin şonýal mekanata da şu nämerine toyna da baş tökman bolaýmaly. Edil giren ýaly. Şol bilýän kruwo şonu da bitsetdi. Bilýär, halka näme gerek, näme gaçyl mekanata diýdi. Bizem şoň aýdymlaryny diňläne, kiçikän diňläne. Bizden orgatı ulu zene de derler. Ýöne şu näme da başla. Diňe zähmedi bilen arassa. Arassa zähmet. Ya adam bilen oturup gürleşýän, uje bilýän. Näle adam şol näme diýen döredüjülük adam bolsa sen şoň içinde bilýän. Bir belli bir nämetini alýan özüň şoň nämetini. Şo diýjek bolýan etdi. Ol ilki başlap şu wagtdan arsa medya şonu. Şonu arsa diýe. Ona Farhat Öreýew olam öň başlan. Bilemem sen tanıyan okma. Biz toya gidiyak. Yok lewapda biz toya gidiyan wagtymyzda Michael Jackson ýaly tans edip zadep gitýär. O men bilýär. Eşigine çene gydaleşik zat geyip näme edip toýlarda tans edip batda. Diýjek bolýar. Bir 10 ýyl mundan odalyp zadan. Kanawa. Indi biz bu zatlar edýärse sen ýanky nämeňde görýäňdi. Diňe öz aýdymlarymyz paýlaşýarsa biz hem tans edýär. Sereket halkyň içine geyip edýär. Toy şokunyň nämetini bilýärsiz içinden o ýöne ýanky medialaşdyramdy. Mediadan öýdüň edip bilýän hemde şo zat bir hile öýdüňe güýrüň okmaýa leýen ýaltaçylyk barmy şonu içinde bilem bak konuny etmeli şonu gödüňde tutýarsın näme başga variant ýok. Özüň işlejekmi kakpalojna sen ýanky diýene tögüşmeli adamlaryň bilmeli. Bärde konkurensiýa meselesine dälle bu köpçüliň içinde şular kanoniýalyk diýär da bilýärmi? Wotan idealoid seni başarsan et. Başarsan tansa biz näme säder goýsa gowy edilýän özüm öwükdärle edilýän. Içinde men ýatsat derler edilýän üçin. Aýtdyň, hemme tansan başlatdyňda da burada sponsor özümde oturan o hereket zatlar. Bu içil meselesi ýok, ýanky nämes açyk ýöne edilýär, ýöne şunça ýok. Şonu ýa-da kabul edilişi diýilen patsaznaýlady. O wagtda men näder bir kim aýdyn bökerýärlik diýip ol çekinjeňlik adam bolup bilýär patsaznaýlady bilemok belki. Taklayan ýer, taklayan zat bar bolmagy mümkin özünde. Ýöne wynujdan etmeli. Şonu etmeli. Başga variant ýok. Bärde açyk garamaly sen meseleňe şeýle teledýän. Ya edýän ya eden o. Utady hiç kim günäkärlemeler. Etseňe etdiň bolýar. Nemesini görýän, etmeseňe etmän galýan. Başga nemesi ýok.